Türkmenistanda aragatnaşy hyzmatlarynyň hili pesligine galýar 1 martdan internetin hilini ýokarlandyrmak we hyzmatlaryň bahatyny arzanlatmak baradaky resmi bildirişlerden soňky bir aýda ýagdaýyň düýpden üýtgemänligini, internetin haýallygyna galýanlygyny we täze sim kartlaryň satylmaýanlygyny hem Azatlyň habarçylary hem de Türkmenistanyň müşterileri aýdýarlar. Türkmenbaşy we Balkanabad şäherlerinde ýurdun ýeketäk aragatnaşy hyzmatlary kampaniýasy TMC'liň müşterileriniň arasynda hyzmatlaryň hiliniň gowulanjagyna umytlar 2 hepdeden uzaga çekmedi. Azatlyň Türkmenbaşydaky habarçysy sim kartlaryň satywynyň ýene-de doly besedilendigini 4 aprelde habar berdi. Balkan vilayetiniň bu iki iri şäherinde iňen az sanly sim kartlar 15 güniň dowamında satywa çykarylypdy. Bu ýagdaý soňky 5 ýylda ilkinji gezek bolan soň ýüzlerçe adamdan ibaret nowatlar döredi. Odal Balkanly ýaşaýjylar sim kart satyn almak üçin Aşgabatda gatnamaly bolýardy. TMCL raýatlaryň sim kart talabyny indi tas 5 ýyl ödemeýär. Mart aýynda Türkmenbaşyda uly nowatlar döredi. Emma günüň dowamında sim kart satyn alyp bilenleriň sany 2 adamdan geçmedi. Nowatlarda sim kartlaryň üstünde dawa we ýakalaşyk döredi. Dip Azatlyň habarçy taýdýar. Habarçy daňdan dören nowatlarda göredilen sanawlarda günde adından 150 çemeti adam ýazylyp nowatlar edaralar açylan soň 9:30-da çenli dargadylandygyny we şol sanyjy sim kart satylan soň satuw gutardy dip oglan edilenligini gurrun berdi. Öjekli aragatnaşy hyzmatlarynyň monopolisti TMCL kampaniýasynyň Türkmenbaşydaky şahamçysynyň hünärmenleriniň sözlerine görä satylan sim kartlar täze bolman ýa-da odal ulanılan kartlarda 2 aýlap ulanylmadyk sim kart müşterilerden alınýar. Şeýlelikde uzaga çekmedik sim kart satywy ýatyryldy. Internet hyzmatlarynyň bahasy hem gymmatlygyna hili bolsa pesligine galdy. 4 GB gowrumly internet bokçasy 160 manada, ýagny resmi kurs boýunça $45 barabar. Muňa 2 sagatlap bir filma tomoş edip bolýar. Ýatlatyk nowatlaryň döremegine ýurdun ýeketäk aragatnaşy hyzmatlaryny öpçün edýän kampaniýasynyň hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmak barada beren wadasy sebäp boldy. Türkmen Telekom 1 martdan başlap odal 512 kilobayt tizlikli internete biriktirilen abonentlaryň internet tizligini awtomatik görnüşde 1 megabayta çykarjakdygyny aýdypdy. TMCL Sowda nişanly altyn asyr ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti Türkmenistanyň ýeketäk mobil operatory bolup kampaniýa 2004-nji ýyldan bäri hyzmatlary öpçün edýär. Türkmen medeniýeti türli çeşmelere salgylanyp kampaniýanyň 3,7 million abonentynyň bardygyny aýdýar. Soňky ýyllarda ýurt dünýäniň iň ösen tehnologiýalaryny ýygyderli satyn alýar. Şeýlede bolsa Türkmenistan sebitde we dünýäde iň haýaly hem gymmat internetli ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Resmi habarlarda satyn alynýan ösen tehnologiýalaryň haýsy maksatlar üçin niýetlenýänligi we nädip ulanylýanlygy görkezilmeýär. Emma türkmen häkimetleri interneti berk gözegçilik etmek, gararsyz medeniýet sosial mediýanyň el ýeterliligini çäklendirmek we VPN hyzmatlaryny petiklemek bilen tanalýar.